Adamlar şu dünýede muhtelif halat biziň başymyza gelip dur. Muhtelif halatlar biz seýet diýýäs. Diýmek, awal dünýä gelýäs. Soram ulalyp urýas. Soram öýlenjek diýip gürrüň tapýas. Ondan sonra öýjä saljak diýýäs. Ondan sonra Ogul öýerjek diýýär. Ruhan gyz çykarjak diýýär. Şeýdip barýas biz. O sakgalyň zadyňa ak giripdir görseň, düýnni eşek münüp beýle şeýle çapdyryp beren. Indi sen ýaşulyň arasyna giripdirsiň. Adamyň jesmi halatyna muhtelif halatlar gelipdir. We bize bir ýagdaý geljek. Şu gün bizi şu şu dünýede at bilen çagyrylýar. Falany, falany geldi, falany ýok-da. Inäleken biz bu dünýeden gidemizden soňra inäleken biz öljek, bizi at bilen çagyrmaýarlar musulman dogan. Öleňden soňra Hudaý saklasyn bir ýerde ölüp galsaň, jeset gelmedi diýip millet gara gaýgysy. Falany gelmedi diýen akga soňra. Ölüpdir. Bir ýerde maşyn çakşyp ölüpdir, Hudaý nekerde. Bir muret piş gelipdir, öýde ölen zady ýok, başga ýerde ölüpdir. Göz eşip durla. Falanjan gelmedi diýen akla emmek. Jeset gelmän dur diýerler. Ondan sonra bura jeset gelýär, ýuga salýarlar, ýuwýarlar. Soram saňa jeset de diýen akla adyň ötýär, jynaza diýerler saňa. Jynaza teýýar boldum diýerler. Jynaza teýýar bolup, hawa jynazaň göter ha göter. Ondan soram ätýärler, gabra jaýlaýarlar. Soram saňa jynaza diýen akla. Gabyr nirde diýerler. Falanyň gabry nirde diýerler. Bu şu suratyny musulman dogan bize halatlar üýtgäp dur. Asıl maksat näme allanmaly däl. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir. Amanat jan tene mihmandyr. Asıl maksat näme şu dünýe allanmaly däl. Geçip barýan dünýeş. Ança sergüzeşt, şut sergüzeşt. Ança sergüzeşt, 40 ýyl geçipdir da. 43 ýyl geçipdir amal menden. Ança sergüzeşt, şut sergüzeşt. La tamam bolup gitdi. Heyf bir dikkat güzeşt, amma güzeşt geçen zat. Ta ki hasim yeki duruzi fikr konim. Goftan ki falany der güzeşt. Ýöne habar gelipdi. Günde gün aşa, şu näme? Aýdyp durla, diýip durla. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh de şuny awadallap öz şygrynda düzüpdir. Panydan bakaýa, penadan bakaýa göçe-göç bolsa, telmirwa baka-baka gider sen. Biziň her haýsynyň başymyza geljek zat. Penadan bakaýa göçe-göç bolsa, telmirwa baka-baka gider sen. Ajal jamyn berip içe iç bolsa, jan ajygyn çeke-çeke gider sen diýip. Şo jan çykmaklyk bizde boljak. Käwagtlarda jawan oglanlar Magtymguly hemme zady aýdypdyr diýýärdi. Aýendede boljak zatlary aýdypdyr diýýär. Magtymguly aýendeden saňa pygamberler habar berýärler. O da Allah Taalanyň beren habaryny berýärler bize. Aýendeden Allah Taalanyň dan başga hiç kimiň habary ýok. Pygamberler Allah Taalanyň beren ylmyndan şol mukdar ki beripdir, şondan habar berýärler. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh pygamberdäki aýatdan habar berýär. Ol şu Kurandan sünnetden zatlary şun türkmen dile şygyr edip aýendäki ýagdaýlary ki pygamber sallam aýdypdyr, şo zatlary aýdypdyr. Özünden aýdan zady ýok. Penadan bakyýa göçe-göç bolsa telmirban baka-baka gider sen. Ajal jamyn berip içe iç bolsa, jan ajygyn çeke-çeke gider sen. Kurandan aýtýar. Kella iza balagatit taraqi wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق Şunu aýtýar Magtymguly. Jan azygyn çeke-çeke gider sen diýen şey. Kellä hergiz beýle däl. Bu dünýe bir bihuda zat bolsun. Iza balagatit taraqi. Ine jan karkara gelende. Wa qila men raq. Şonda aýdyljak baryň. Doga okaýan getiriň. Ýasin okaýan getiriň. Çüfleýän getiriň. Wa qila men raq. Wa zanna ennehul firak. Adam şol gün ýagyn etjek, äpberip gitmeli şu gün. Ýöne käwagt aýdylýar-da şu wagt, äpberip gitmeli diýdi. Hemme kişi şony aýtýar. Emma ýürege çenak şo. Wa zanna ennehul firak. Ýagyn etjek adam şol gün äpberip gitmeli şo. Osam saňa näme bolýar? Jan çykmany durýar. Perzentleriň Turar zary gerýana, hatynyň taç ýaýyp kylar efgana, narahat bolup gyk-çyk eder diýen. Perzentleriň turar zary gerýana, hatynyň taç ýaýyp kylar efgana, malyň gysmat bolup girer talaňa, Eliň ýuwup çyka-çyka gider sen. Hemme jemi gaýtjak musulman dogan. Oň şu taýdan şeýle hem gaýgy etmeli. Mal üçin urşa gardaş doganyň, az görüp tylladan satyp sawanyň paýlaşarlar. Haram, halal haram ýygnanyň, sen azabyny çeke-çeke gider sen. Wa amma men utiye kitabehu bi şimali emma ol adam ol zenany ki ertir kıyamet günü name amal paylananda oň name amaly sol elinden berilse feyekulu ya leyteni lem ute kitabiye şo ney efsus ki maňa bir name berilmedik bolsa da ve lem edri ma hisabiye hesap kitabyň nämeligini bilmedik bolsam da ma agna anni maliye malym maňa peýda bermedi Haleke anni sultaniýe, baýlygym, soltanlygym, hemme zat elden gitdi. Şonda adam, şonda näme etjek, iki dyzyň gujaklaşak, şuny aýtýar. Mal üçin urşa gardaş doganyň, bu dünýede urşup gezip ýarsyň, garaz mal gazanjak bolup. Bela-nesbet görseň, miras bolanda aýal dogan hakyny bermejek bolup. Entejik bir gürrüň tapylanda beýläk gabatdan sawjak bolup, mal üçin urşa gardaş doganyň, az görüp tylladan satyp sawanyň, paýlaşarlar halal, haram ýygnanyň, sen azabyny çeke-çeke gidersiň. Dünýäde müň tanap baglaryň bolsa, müň tanap, o bag bar, on hektar, on hektar. Dünýäde müň tanap baglaryň bolsa, At ýaragdyr, asbap şaýlaryň bolsa. Dünýe ýüzi doly mallaryň bolsa, peýdasy ýok, taşlap-taşlap gider sen. Bu dünýäden barsaň, o dünýä gardaş, nälerini görjekdir bu şum gara baş. Haýyr gazan bolar ýanyňa ýoldaş, ýogsa gabra ýeke-ýeke gidersiň. Biziň başymyza musulman doganym geljek zat. Jahanda görkezip gudrat işleri, Hudaý Taala gudratyny kökedip du. Ganaty ýok. Ganatyň kuwwaty galdyr guşlary, ýigitligiň dory sindir daşlary, kyrkdan aşsaň çöke-çöke gidersiň. Magtymguly düşdüň yşkyň güzerine. Kim bar sözleşmäge baryp nazaryna, Hiç rowaç tapmady sözüň bazaryna, Harydarsyz töke-töke gider sen. Şu taýda musulman dogan, şol güni ýatlap gezmeklik gerek. Biziň her gaýsynyň başyna hakykatda şol ölüm geljek. Wallah tebarek we taala meni seni şu dünýä oýnagdan şimi bilen zady ýok. Şu dünýe bir mähelle azmaýyş, hemme kişiň ýagyny bar öljek, we biz ýagynymyz bar ölenden soňra näme hem diriljek. Eýni barahym ölüp ýatan ýeriň dirilişi ýalak, Allah Teala bizi ýamaşlardan diriltjek. Oň şol güne teýýarlyk tapmaklyga zähmet çekmeklik gerek. Adam düýn öňňin bir başlada hafyza inälekem Allah Teala towfik berse hatm okajaklar. Hatm okajaklar. Hem aşana hun tagsyr bular şu wagtdan her gije ýarym para ýarym para goşduryp Näme etýär şolardan ýasy namazdan soňra şu taýdan namaz okaýar, şol nefil namaz. Öde bäri şoň gulak atýar. Indi Allah'ın hin gelir şu namaz okaýar durlar şu şol nefil namaz. Oňam olar şu ýasy dilemçe gara bagry işte tekrar et. Näme diýip? O taýda hesap bermeli. O taýda ne petdiň bütdiň içmeli, şony kamil suratynda aýtmaly. Men diýen bir kyýamatyň hakynda şolar ýalak bolsak, maňa da öwe gitjek. Şu gaýgy biziň ýüregimize çyse ki alan ekem hesap bermeli. Alan ekem baryp da namaza durmaly. Alana kim biri gulak asjak bolupdy. Alana kim biri sorajak bolupdy. Hi? Şul eger biziň ýüregimize çişse, inşallah şonuň bereketine dünýä ahyretimiz abat boljak musulmanlar.